26-njy jelese Hazreti Ýusuf aleýhissalamyň sergüzeşt zindigisinden. Elbetde Rabbim Allah towfik berdinden bir hepde, belki şaýat iki hepde de bolsun. Çünki hepdede 5 gün ders bar. Şol pygamberleň agydasynyň üstüne, towhidiň üstüne şubahatlar ki jamaada bar. Şolaryň üstüne bir mudar gürrüň berip açyklaşmaly bolduk. O bu da bir tebigy zat özi. Ýani her wagtda sen haky aýtsaň, mukabylda gelip bir durmaklyk bir tebigy zat. Wa ma arsalna min rasulin we la nebiyyin biz hiç bir rasuli, nebiyi ibermedik diýýär Allah. Illa iza temenna. Her wagt ki şo pygamber, rasul, nebi gelip Allanyň kelamyny okydym diýýär. Allah tarapdan hökümleri aýtmana durdumy, hakykat bolmaly imany, agydany, ämaly şo pygamberler gelip aýtmana duranda näme etdi diýýär. Hemme adamlar kabul etdimi? Ýok. Gapdalda şeýtan bar, Alka şeýtanu fi umniýeti. Şeýtan gelip dogry şo pygamberiniň aýdan kebiniň mukabylynda şöbheler irad etmän durupdyr. Bir ýani tebigy zat zindigi ynsanyda ki sen hak aýtsaň mukabylynda näme? Batyl-la bar. O şu hak bilen batylyň mübarizesi bar, sen şo öz wujudyňda tapýarsyň. Sen öz wujudyňda tapýarsyň. Sen ýani öz nefsiň şerigata tabyk etjek bolsaň bar ahy. Şu atly zindigiňde de hamana sen şu wagt agşamda sonra käwagtda meňe piş gelýär. Özi piş gelýän adaý diýen. Şu hamana şu nefsiň oýun turdy ýa-da saňa. Agşamda soraýan bu şu nagada randigi bardy. Kelal tarapdan geldik, ýadak geldik. Osam nefs içiňden bir zat diýýär saňa. Agşamda sonra bir has ertir agşam üçin okulýan doga bar. Her kim bir mutabaga sünnet, duaý sobgahy, şamgahy paýbend edilse beter gowy. Mende şol ýaly tertibimde umumen bar şo. Osam agşamda sonra dogany okajak bolýaň, içiňden bir zat diýýär. Sen şunu ýadak gelsin diýýär. Hulasy da sen şunu, men oturaýyn diýdi. Ony okydyk. Onuň ýene içinden bir zat gelýär. Indi galan içi maşynda okaýarsyn da diýýär. Ýok, oturaýyn diýdi. Kiçijek ýeriň ýok, maşynda Onuň ýene bir doga açjak bolýar, indi ýarty daga da diýýär. Ýene içiňde her kimiň içinde hak bilen batylyň mübarizesi bar. Haýsy bir ýagdaýda-da şeýle. Ýani biziň kalbymyz mähelle tejelligahe hidaýeti ilahi we gumrahi şeýtani bolup başlaýar ýüregiň. Otam şu arada adam näme bolýar? Imtihan bolýar. Onuň üçin öz wujudynda-da şeýle, hanabadada-da şeýle, jamaatda-da şeýle. Şu bir tebigy zat sen wagty haka aýtsaň, haka durjak bolsaň, sen öňçe özüň bilen uruşmaly, öz nefsiň bilen uruşmaly, öz şeýtanyň bilen uruşmaly. Jamaatda-da nefs şeýtana görä bolup durella bar. Şolar bilen hetmi sen ahlak bilen, edep bilen, terbiýe bilen dikleşmeli bolýar. Ýogsam näme şonça ýorlup gitmek bolýar. We sen şu günde biziň öz türkmen musulmançylygymyzda musulmançylygy gözleseň bara, ol bir musulmançylygy ki Allah bizden isleýär, şo bolup bilmän barýar. O näme diýip? Şon Hudaýa gezek galsa biz beter sahy bolarly. Emma özümize şony bir nisbet basyp göreňde, biz ýok başyň bulap dur bolmaýar diýär. Sadaja bir gürrüň şu wagt. Hamana biz şu wagt her gaýsymyz otyrys. Bizde bir hanawada bar. We biziň hanabadamyz bilen gatnaşýan adamlar bar. We biz-de başdaky hanabada bilen gatnaşýas. We derzemde hanabadaki gatnaşyklar bolmasa, hususy biziň gatnaşýan adamlarymyz bar. We biz bilen-de hususy gatnaşýan adamlar bar. Indi sen şu wagt şuny özüňe basda gör. Allah näme musulmançylyk isleýär bizden? Allah näme musulmançylyk isleýär? Şu özüňe basyp görende belli bolýar. Indi şu biz bilen gatnaşýan adamlar we biziň hanabadamyz bilen gatnaşýan adamlar we biziň gatnaşýan adamlarymyz we biziň gatnaşýan hanabadalarymyz näme etse-de, biz bilen gatnaşsalar, biziň duşmanymyz bilen gatnaşsalar. Biziň gawarýan adamymyz bilen gatnaşsalar, biziň ýigrenýän adamymyz bilen gatnaşsalar. Seň dostuň bilen gatnaşýarlar şolar, şo duşmanyň bilen gatnaşýarlar. Ştada aýa şu muhabbeti biz kabul ederis. Näme diýýäň? Sen bir bilen dost, seň dostuň bilen de gatnaşýar, seň duşmanyň bilen gatnaşýar. O bilen oturşýar, duşmanyň bilen oturşýar, dostuň bilen oturşýar. Biz şo dostlugy kabul ederismi şoň hakynda? Näme diýen ahyrda? Kabul ederismi şu dostlugy? Evet kabul etmeris dämi? Şu musulmançylykda musulman doganym günäkär bolmaýan ýok, hata etmeýän ýok. Hemmesi şuny bir adam kamyl diýeni ýerine ýetirmeýän ýalançy. Ýöne Rabbym Allah bizden näme musulmançylyk isleýär? Ýa eýýuhellezine amenu Eý iman getiren adamlar udhulu fis-silmi kaffe Din-i İslama kamyl dahyl boluň diýýär Allah. Allaň isleýän musulmançylygy şu. Bu dä, bijire bolmaýar diýýär Allah Taala. Sen meň dostum bilen dost, duşmanym bilen-de dost diýýär. Şu diýýär Allanyň isleýän musulmançylygy diýýär. La ýettehidil mu'minunel kafirine awliýa min dunil mu'minin. Imanly adamlar siziň hakyňyz ýok. Kafirler bilen, meň duşmanlarym bilen dostluk etmek siziň diýýär. We men ýef'al zalike, her kim şeýtse, meň duşmanym bilen siziň muhabbetiňiz bolsa, ýehudileri gawarsaňyz, mesihileri gawarsaňyz, müşrikleri gawarsaňyz, he? Ol kommunistiň çillileri gawarsaňyz, we men ýef'al zalike feleýse minallahi fi şeý. Şuň Allah bilen dostlugynda hiç bir irtibaty ýok, aslynda hessesi ýok şuň musulmanlygyň. Otam şuma şu bir zady ki, biz öz zindigimizde şony tapjak bolmaly. Hemme zadymyz islama görä. Hemme zadymyz Kur'ana görä. Hemme zadymyz şerigata görä. Dostlugymyz da şeýle saf sada bolmaly. Muhlis bolmaly diýmem. Ýagny muhlis bolmaly diýipdir. Şey, muhlis bolmaly. Muhlis diýenler näme? Sen dostlugyňda bir bilen muhlis boljak bolsaň, sen şoň dosty bilen dostluk etmeli, duşmanlygy bilen duşmanlyk etmeli bolýarsyň-da. Ýogam sen şo dostlugyň muhlisyň çykýarmyş zada. Çykmaýar-da, sen oň dosty bilen dost, duşman bilen dost. Bilen günüň näme diýýär? O, bilde, 1001 däne bir razyň aýtýan bolsun. Yzyndan naroda ursa uran bolsa şeýdem. Otam şu musulman doganym bar, şuň hakynda biz çyndan oýlanyşmaly. Şu günki biziň öz musulmançylygymyzda şifr, şifr bir tertip bar diýýär-de. Aý, ganymat bolsa bolar. Hudaý gawarýan zatlar bilen ne gawarşýar? Allanyň gawarmaýan zatlar bilen ne bir tersleşip, bir dikleşip bir ondan göwreni çekjek bolup durnak, aý oňa-da zat diýenak, muňa-da zat diýenak. Şu bir musulmançylyk diýýär ki, Allah tarap bizden şony tagaza etýär muny musulmanlar. Ondan sonra bir gürrüň bardy. Şu ýani hefteki işler jelese her gün oturşýar tabi. Şu imanyň iýmiti şu. Şu oturşmakdan maksat näme? Allah bilen taallukyň dogrulanmaly. Allaha muhabbet. Şu wagt şu namazda bir kelimat barda, kelimat muhabbet Allaha. Kelimat muhabbet bar şu namazyň içinde. Subhane rabbiyel azim. Meniň azamatly Rabbym arassa. Subhane rabbiyel a'la. Meniň beýik Perwerdigar Rabbym arassa. Şu Rabbym diýende bilýän. Meň Hudaýym. Meni ýokdan bar eden diýip, şu kelimat muhabbet şu. Şu namazda, şu jelesede Kuran okymadan maksat näme? Allah bilen talyk dogrulanmak. Şu Allaha muhabbet, käwagtlarda adam wahşet edýär-de. Men özüm piş gelýär, wahşet edýän da käwagtlarda. Bir sagat oturyp dursuň bir jelesede, şu Allah meni görüp dur diýen bir ýadyna çykyp dur küllede. Bir sagat oturyp dursuň, 45 dakika gyýyk çyk oturyp dursuň, şu jemde hey Allah görüp dur diýen istehzar ýürege gelmäpdir. Wahşet edýär adam şonda. Halinki şol Allah hazir nazir şeýle bir zaty ki, leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şoňa meňzeş däl. Otam şu Allah bilen taalluk dogrulanmaly. Şu Kurat, Kurandan, zikirden, tilawatdan, şu jelesä goşulmakdan, bilýäň, ders almakdan, şu oturyşykdan näme maksat şu? Başga bir maksat ýok zat. Otada Abdullah Mübarek rahmetullahi aleyh hakynda ulamalaryň agzyndan bir däne dastan eşitdim. Abdullah Mübarek rahmetullahi aleyh Fuzeyl ibn Aýaz rahmetullahi aleyh. O gurun evveliň adamlary bula. Imam Azamyň şägirtlerinden hesap bolýar. Imam Azamyň şägirtlerinden hesap bolýar. Şolaň wagtynda bir wagany ýazypdyr ulamalar. Şo zamanda gaht-sali boldy diýýär. Ýagyn ýaganak palança wagtlap Mekgä ýagyn ýagmany gaty bir gaht-sali bolup, adamlar istisga çykdylar diýýär. Namaza istisga gitýärler düze, hemme erkek adamlar çykýarlar şeýle. Olam şo tada iki rekat nefil namaz okyp, hatda köýnekleri dadan çöwrüp, zat edip, bir halty perişany bilen Alla ýalbaryp ýagyn dileýärler. Biziň türkmen sähramyzda bir edilip beren zat däl. Elhamdülillah Taala ora bir gaty saly ýok. O bir näçe ýyl mundan bir 4 ýyl gaty saly boldy, bir gaty ýani hoş saly boldy bilýäň. Mutäsifana şonda da şony men edenlerini eşitmedim. Şonda çykdylar diýen adamlar. Sürlenişip sürlenişip barýarlar. Nire gitjekler? Ýagyn dilemäne Allahdan o düze çykmaly sünnete mutabyk Pygamberimiz şopan öwredipdir. Olam çykyp orunlar, adam çykyp orunlar diýä. Şonda Abdullah ibn Mubarak rahmetullahi aleyh haremde Mekke'de oty bir däne gulam namaz okyp, iki elini terip we doga etmändir. Ya Rabbi Allah, Allahümme enzil aleynel gaýt. Ya Rabbi Allah bize ýagyn ýagdyr. Ya Rabbi Allah bize ýagyn ýagdyr. Adamlar beýlek böyle çykyp ýagman dilemene be haremde ok namaz okyp da Allahdan doga etdi. Ya Allah enzil es-sa'a, es-sa'a, es-sa'a. Ya Allah şu wagtyň özünde ýagdyr diýip aýtdy. Şu näçe tarap aýdany şudur diýe, şu depe asman birdende alaň-talaň, eýni meşigiň agzy deşilen ýalak, açylan ýalak, şu depeden bir ýagyn guýman durdy. Bir ýagyn guýman durdy, bir aňyrsy bärsi ýok. Abdullah Mubarak rahmetullahi şu gulam diýýän, gulam, bir gulam, nehif, arryjak gulamyň etýän dugasyna geň galyp, muny yzarlady diýýär, kim şi? Onda falanyň gulamy, bir gulamfuruş adam barmyş şu taýda. Falanyň gulamy şeýdemi? Onda şondan. Fuzeýl ibn Aýaz rahmetullahi aleyhiň ýanyna Fuzeýl, Fuzeýl näme diýdi? Sebakat gaýruna diýdi. Başga biri bizden Hudaýa öçüpdir diýdi. Başga biri bize Alla ýakynlyk gerek gaty bizden öwe çüri. Kim o diýdi? Ola şoň musawa berýärler. Sahabalaryň musabagasy şonuň üçin şu Allah kim ýakynrak bolmaly. We Allah da şony bizden isleýär. We sari'u ila magfiratin min rabbikum. Öz Rabbiňiz bagyşlamaklyga taýýar. Şoňa sybgat alyň diýip. Şoňa bir-biriňize ileri duruň. Şoň üçin musabaga beriň. We jennetin arduha semawatu wal ard. Ol bir jennete garşy siz tizläň. Şoňa çalamrak ýetjek boluň ki onuň ini asmanlar bilen ýeri. Ýa Fuzaýl sabakat gaýruna diýip. Başga bir bizden öwe çykypdyr. Kim? Falanyň gulamy. Näme? O şeýle ony ýagyn ýagma dilediler. Ýagyn ýagman gitdi dilemäne. Ola doga edenak şu doga etdi diýdi. Men gözüm bilen gördüm. Ýör gideýin diýdi. Nire? Gitme şony satyn alma. Bardylar diýip adam. Osam sataşdy zat etdi şeýle bir gulam gerek, gulam gerek bolsa, tanydy diýip o Abdullah Mubarek, Imam Adamyň şägirtleriniň biri. Ol bir allama, alym tanylýan adam. Şondan Gulam gerek bolsa gulam kän diýdi. Olar diýdi diýdi Abdullah Mubarak rahmetullahi aleyh diýdi ki bize gulam gerek ýöne biz öz aýdanymyzy aljak. Öz aýdanyňy al diýdi. Şony getirdi diýdi adam. Gulamlar berzide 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 gulamlary getirdi diýdi. We munda bileýinler ki islam berdedaryny gulam furuşyny islam jawaz berenak ki islam bonýan guzary bolsun bilýäňmi? Awaldan barmyşdy bu. Ýöne soram yslam dini yslam gelip bir tertip gurupdyr. Ki bir bir mürür zaman şu külen aýryk gitsin. Hemsine giden şoň kowurýan külen aýryk gitdir jahanda bilýän. Bir tertip gurupdyr. Biri adam öldürse gulam azat etmeli. Hata edip adam öldürse gulam azat etmeli. Zahar bolsa gulam azat etmeli. Falan bolsa falan azat etmeli. Bir tertibi gurupdyr ki yslam şol jahiliýetiň resmi işte owalan barmyş. Şu bir mürür zaman aýryk gidipdir. Adam şondan gulamlar getirdi kökede ýeke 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 ýok. Bular biziň aýtýanymyz diýdi. Başga bir gulamyň ýok diýdi. Başga bir ýerde bar. Kim o? Onda biziň ol öýümiziň hyzmatçysy. Biz diýdi, ony satamda ony. Onda şony bir göreýli. Onda şony kök edildi. Şeýle görse, hä, şäk gulam. Ony bize şu gerek diýdi. Bu satlyk däl diýdi. Bu bir äjip adam bu diýdi. Bizämiň iýişmesini beremdak. Özi sebet dokyýar, zat etýär. Şu sebet dokyp-da, şoň puluny bilen satyp, öz günüň şony özi görýär. Iýip-içerdi öz boýundan. Ýok, onuň munuň zadyndan iýip beren zat diýýär. Bu satlyk diýýär. Kän ysrar etýärler. Ýok, muny biz muny berip biljekkä diýdiler diýýär. O hem şondan çären tekez öwrülip gaýtdy. Omular indi karar tapan hakda bizden biri öweçipdir diýip oňa şoňa narahat bolar. Şoň hulasa şoňa ýakynlaşmaly, şoň derejesine barmalylar. O hem ertir ýene bardylar diýýär. Şeýle şeýle sen näme alsaň al, şuny sen bize ber. Mejbur berdiler diýýär. Alla diýýär, oňa gulam ýüzlenip aýtdy diýýär ki, Seýit diýdi diýýär. Sen diýdi diýýär, bu da berzide gulamda bar. Men işiň adamsy diýdi. Öz zeýifçi adam işte. Ony sen diýdi, işleňňer adamlar men seň işiňi dogry edibiljek ýa. Bu da tanylýan Allah'ın mübarek tanylýan adam. Onda diýdi diýýär, Ibn Mübarek rahmetullahi diýdi ki, biz sen işden çürim adamda. Näme üçin Allah? E sen biziň öýümizde bol. Sen biziň hyzmatymyzda bol. Şeýle beýle gürrüň edende hem ýaňky gulam diýipdir, men elde bolsa sen menden biraz görem bolmaly. Sen bir zadyň yzynda sen. Onda men bir zat senden gördüm. Näme gördüň? O şo gün ýagyn üçin doga etdiň ha, o. Şony gör, sen gördüň şony diýdi. Men gördüm. Subhanallah. Gördüň, çyndan gördüň ha, onda men namaz okajak diýdi. Namaz okadan gidip öýde okýar, ýok, onda ştada okajak. Mesjitde. Şondan iki rekat nefil namaz okyp, şonda iki terti, ýa Allah diýdi, bu awwal diýdi, men bilen seň aranda gürrüňde diýdi. Bu muhabbet eke sen maňa aýtýarsyň. O ibadat eke ýaly men saňa aýtýan, biz men bilen seň araňda. Indi bu ýaly faş boldy. Indi ol eşitjek, bul eşitjek, şöhretde bir ulkan bir hatar da insana, barmak çomalsa insan hata, hatar da. Ýa Rabbi Allah şu wagt men janym al diýdi. As-saa diýdi. Şu wagt janym al. Şu eden dogasy tarkyldap gitdi diýdi. Olar ýani şuňa musabaga beripdirler. Allah ýakynlama bile. Allaha muhabbet, şun hakykat insan bar. Hemme zatdan beter Allahny gowy görmeli. Çünki hemme zadyň şondan. Sen şu şu dahyly içeri ýagdaýyň görýärsiň. Dabaryňdan ta depäňe çenli şuň hemmesini Allah aýlapdy. Düýn öňňin bir tebip bilen oturşamyzda, jelesämizde, şu wujudyňda ýatýan zat barmy diýdim men 24 sagatda. Şu kalp, mede, meri, aňry, bäri ýatýan zat barmy? Ýatýan zat ýok diýdi. 24 sagat işläp dur. Biz küçükden dehalatymyz ýok. Eger sen küçükleri moýnakda bar, gyrylsa, gyşarsa bar, gözüň gyşarjak, burnuň gyşarjak, eňiň gyşarjak, ýok bela biziň başymyza geljek. Onam insan hakykatda musulmanda bolsa Allahny görmeli. Allaha muhabbetde esl we de öňçe iman etikat dogrulanmaly. Kişiň içinde yhlas-da bar. Ikinji näme? Logmaň halal bolmaly. Iman etigadyň Allah Resula, şoň sünnete mutabyk bolandan soňra logmaň dogry bolmaly. Otam inşallah şonuň bereketine näme boljak bolýar? Allah özüne garşy seni çekýär. Allah tarapdan maňa saňa bir muhabbet gerek. O näce bolýar? Biz etekden şoňa görä togalanyşmaklyk. Ýehdi men ýeşe Allah. Allah halanyny hidaýat etýär diýýär. We ýudillu men ýeşe. Allah halanyny gümrah etýär diýýär. Näme diýdigi? Ýehdi men ýeşe. Halany hidaýat etýär. Ýa şu sen bolup ýörşüň halamaly şo. Şu meň bolup ýörşüm halamaly şo. Şu bir togalanyşyňy, bilýäňmi, gözýaşyňy, ýalbarşyňy, gözýaş edip bilmeseň-de şu ýal bir doga etşiňi, şu bolup ýörşüň söýmeli şo sen. O zaman Allah seni hidaýat etjek. Emma ýok, meň bolup ýörşüm söýmese, seň bolup ýörşüň söýmese, Allah seni näme diýer? Gümrah edip goýar. O zaman şu taýdan bar inşallah. Şu evvelki esasy bir zat, şu iman, agyda, ba, paýa we bonýat. Ta zaman ki iman, agyda dogrulanmasa, ynsanyň hiç bir amal kabul olmaýar. Bäri başga da iman, agyda da yhlas, öňki sözde gürrüň geçdi. Bir adam Allah Resulü hemme zat ynam bar. Emma yhlasy ýok etýän işinde. Hudaýda diýse diýýä, gapdandan halkda kökezjek, halka dilewar diýdirjek, hä, bilmeýän halka berimli diýdirjek, hi, halka sahy diýdirjek, şul adam amalyna kabul bolmaýar. Waý bu hal ki, ol esasy imany etigady ki Allah Resuly bolmaly, ol näme etse harap çyksa. Indi wele jamaada her wagt ki üç zadyň üstüne we biziň esli iman agydamyz näme? Ähli sünnetde. Tauhid, üç tane aslymyz bardy. Tauhid, nubuwwet, maat. Şi biziň dinimizde bar ahy näme şi? Usullar şi dämi? Üç täne asylymyz bar biziň. Şu üç zat eger her gaýsynda şuň ýalňyşylsa, jama gümrahyýa garşy gitdi. Bir tawhidiň hakynda eger jamaa fert bolsun, hanawada bolsun, jamaa bolsun, tawhidiň hakynda şu tawhid eke pygamberler getiripdirler. Şu towhidi dogry düşünmäni, towhidiň hakynda aýak gyşyk basylmana dursa, harap agydalar ynsan edinmäne dursa, ýüregine jaýlaşdyrmana dursa näme diýýär? Ynsan agydaty taýdan horafy bolýar. Agydaty taýdan horafy bolýar. Towhidi dogry düşünmese, horafy agydalar arak gelmäne durýar. Ikinji näme nobowet. Wagty ki pygamber tanylmasa, pygamber näme makamy bar, näme şäni bar, näme menzileti bar, şerigatda şony näme hetde kabul etmeli, we şoň aýtýany näme hetde durmaly, we şoň aýtýany etme diýeniň hakynda näme hetde gaçmaly. Wagty ki pygamber aleyhisselam azamaty, ha, oň hakynda bar, aýtýanyna görä bolmaklyk bar, bilinmese näme bolýar? Om hurafaty ameli döreýär. Äwwelin aýy Kuran, ýagny sure-i Hujuratda Rabbim Allah şoň hakynda bar ahim tehdit edipdir. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, la tuqaddimu beýne ýedeýillahi we rasulihi, Allah bilen pygamberden öňe çymäň diýýär. Ibadatyňyzda ol bir zat ekeni Allahny razy etjek bolýarsyňyz, la tuqaddimu beýne ýedeýillahi we rasuli, Allah bilen pygamberden öňe çymäň diýýär. Allah bilen pygamberiň öwez düşmän diýen näme? Ýagny seň ibadatyňyz, zadyňyz Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä bolsun. Hem şonda ki Ibrahim aleyhisselam doga etýär, "Wa arina manasikana." Ya Allah, biziň ibadatymyzy bize kökez bize diýär. Seni ibadat näce etmeli? Şon Allahyň aýtýan jyra ibadatyň bolmasa, zikriň bolmasa, tilawatyň bolmasa, Allah şony kabul etmeýär. Hem şonda ki tekbir teşrik bar da bilýän tekbir teşrik. Ol ýa gurbanlyk günde 23 namaz bilen gygyrýar, Allahu ekber, Allahu ekber diýip şeýle. Şol we arina manasikana ýalla biziň ibadatlarymyzy bize öwret. Pygamber öwretipdir, şu sade 23 namaz näme etmeli? Pygamberiň aýtşyny bilen gygyrmaly. Indi şol 24 namaz gygyrsa näme bolýar? Şu zikr şu. Şu telasy zikr da Allah'ın aýatlamak. Emma şu günä bolýar musulmanda. Şoňa meňzeş, eger Allah Resulyň menzeleti, nübüwwetde, nübüwweti dogry şynaht bolmasa bar-a, hurafata emeli dörýär. Şu jamaada tamam gyýyk-çyýyklar eke bar ahyn. Bu sünnetde o bidgat, o bidgatda bu sünnet bile, bu halafa şeresi näme diýip, pygambaryň makamyny tanymany, pygambardan bir gadam öwardygy. Pygambaryň etmedik işini etjek bolup, sogap bilmeden sogap biljek bolup, hemmesi näme öňsüne? Bärde gelýärler, Kurandan, sünnetden istidlala şahsy edip, Gadym fukahalar 1400 geçipdir-de şo ymmatdan ömür, şoňa ters bar ahym, öz haba we habesine ýetjek bolup, gelýär Kuran hadys näme diýýär, tefsir etýärler Hudaý saklasyn. We üçünji gürrüňde näme? O towhid, nubuwwet maat. O wagty kyýamatyň hakynda. Kyýamatyň hakynda wagty dogry düşünilmese, o hem näme bolýar bilýäň? Musulman sos bolýar. La obali. Maňa saňa musulman çykdy, umuman şony düşündiripdirler. Sen musulman ahym diýipdirler. Hawa, bir günde jennete girjek diýip sen diýipdirler. Ozan biz de şoňa lap ynanypdyrsa, dogry aýtýar. Indi namaz ýok, araza ýok, zekat ýok. Ady musulman bir gün jennete girjek diýip düşündiripdirler. Biz de şoňa aýtýar çynmyka diýipdirsa. O biziň ýadymyzdan çykypdyr ki, Kuranda sura, sura munafykun, munafyklar diýipdir. Munafyklar diýerdi, cehennemiň ýedi tabagynyň ilk eteki tabagynda şu munafyklar boljak. Kim şolar? La ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip, Allah Resulü görä bolmadyk adamlar. Ma, towhidde ýalňyşsaň, hurafaty etigady. Nübüwwetde ýalňyşsaň, hurafaty emeli. Maatda eger bar ynsan kyýamat gün şefaat näjire, o tada Allah näme iman kabul etýär, näme formy ýalňyşma näme? La obali geli geli, ey bir gaýgysyz. Ay musulmana bir gün biz cennete girjek. Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh şu adamat bilen gorkupdyr men münafık olamaýyn diýip. Emma bu günkü musulman bu engar, engarysy hiç ýüle on kaýda bar, birleşdi de kellesine gelen ak. Sen näme diýip, men, men munafyk bolamaýyn, näme diýip? Oňa şu form düşündiripdirler. Sen musulman diýipdirler. Bir günde jennete girjek diýipdir. Bir güne girer. Häki indi kafir bolup geçamaýyn men ne? Munafyk bolup geçamaýyn men hi? O gorky mütäsfa näme? Ýürekden çykypdyr Hudaý saklasyn. Bu gün gürrüň başa ýere gitdi. Ha, Allajan towfik berse, ertir şol Huda evvel jelesiden şol mesaili ki towhidiň üstüne ba, ha, şobahatlary ki towhidiň üstüne ba, öňki hepde näme? Sişenbe gün Imam Azam rahmetullahi aleyhiň agydasyny aýtdyk-da. Indi şol wesile tutulmaklygyň hakynda, tut näme form tutulmaly, näce tutulmak hakynda biz şobahat da inşallah şony Allajan towfik berse, indiki jelse inşallah açyklap düşündirer. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.